Hemen salam. Bugün biz Pizza House'da Dostoglan kafesinde hem pizza yemeğine geldik hem aňar baş Cameron size görkezmäne geldik. Bu Cameron suratını ýadyňa düşýärse Telegramda, Instagramda ben paylaştım. Dostoglan'ın maşini ödü Amerika'da bu maşin geldi. Takı gelelok öyle. Geliş maşin 28.000 probekta görkezýän ideal sastanada duran Camry. Pakrişkasy, akkumulatory, ýağına çen zawat goşup ýağını çalışdyk. Täze akkumulatory goýduk. 4 pakrişkasyny tek ellämdik. Öz Michelin pakrişkalary zawat goý. Iň süýçü pizza nerdeligini bilýäňiz da. Pizza House'da gelin. Arkayn ilk görün edil daşarıqda pizza näl boldy. Edil şunu ýarakda. Syr akyp dur, gapdal syrly. Tagam wagt boldy. Mesele ýok. Men nomer goýjak. Daşarıq taşlar bärde. Öňünde dastavka etdirip bilersiňiz. Pulnam aňardan töläp bilersiňiz. Mesele ýokdur o zat. Emme zat edip böyle. Nomerler goýjak, arkaň jaňyz. Öňüňiz bärde bolsaňyz gelip ilk görün. Şäher içine hem ýer dastavka bar. Bab zor, idealni Camry gözläp ýörenler üçin bärde. Imnyny idealni maşin şu. Win kodunu uratjak, kime gydyk bolsa ýadaýyn. Wapşe diýim ýok diýsem bolýar. Çalaja şu krelne we o da ödü çekdirilip oňorlan boldy. Airbag hiç ýyl çykmadyk. Maşin radnoy kraskasynda hiç ýyl kraska dat görmedikdir hiç ýeri. Diňe şu taýjy bir kreljiň garajy we şu taýana işlenen galan ýeri öz radnoy kraskasy. Plasmasyny eskelip dur. Täze maşin minýäňiz edil şoňalyk. Ana probegi inanmaýanlar üçin 28.233 kilometr geçen lüboy ussaňy, lüboy kompýuteriň alyp gelýän, çatýan, barlaýan diagnostikada bilip bolýan, kurçy edilen edilmedikmi. Siz win kod ýazaňyzda, win kodda da şo kilometr dur. Bärt gelen olsa sırlan ok maşin. Şo durşuna dur. Otlanýa, akkumulatory çökmedäli, öçürlä goýulýar. Bolly. Esi Amerika'da olansam hiç kim soranokta. Rulunu seyredin. Naşun probeg kän bolsa şu yer iýilýär, tekillenýär. Ondan şondan köpsi mebel etýänler. Şu ýerini bärini mebel etýärler, bärini koja tikdirýärler. Rul iýlen bolan sebäpli. Bärde seyredin täzeje ýaly korkturanlar rul. Salonuna seyredin olanlar ideal saklananlar. Ýeke hapa ýok. Şuňa da himçiska edilmedik maşin şu seyredin. Torpedasyna airbaglaryň hemmesi ýerine görýäňiz airbag ýerine bagty torpedada ýekeçi çylgan bolýan. Bir sapar ýagy çalşyly şu maşynyň. Ana akkumulatoram çalşyly durup çök gidipdir. Ýekece lişni ses ýok. Ýeke çegamyan ýani. Bu modelle 2 motor değil, lasnamnoy 2,5 3,5 bizde. Ve bulan 2,5 gibrid amadır. Edil bu maşin bu da 2,5'lık обычный motor gibrid satýar, prostoy şo bizde gogorlýany. 2,5 motor primerno 190 at güýji, noldan 100'e 8 sekund. Seyredin radnoy kraskasy. Stoykolary seyredin. Ýekece ýerine degen zadeden ýeri ýok. Ýa daman ýeram ýok. Men öňüm size 2019-20 Camry abzor edipdim. Ýadyňyza düşärmi? At öňüne. Şo wagt men pikir etýärdim, bu dut Camry'dan gatymy gaýdyp ýok ýöne dut Camry'dan gaty däl. Biz sideniýasy giň görüşüňiz ýaly. Edil näme bilen deňişdirsem kan. Dut awlanyna darakmy? Edil gaty dara däl ýöne şuň giňli dut awlança batyr. Çalaja bu dar bolmak ahmal. Zapçast ýagdaý iň adamlar gyzyklanýar ýa-da. Şu wagt Camry bizde iň populyar maşinaň biri, iň köp satylýan maşinaň biri. Şu wagt Amerikadan hem zakad edemiz asnamy Camry alyp gelýär, müşteriler hem gelýär da klientler zakad etmäne ýanynda. Şonda da Camry zakad edýär asnamy öňüne. Her kim gorýar da Camryny bilýär da. Mundan öňkü Samsung Camry abzor görýändiňiz siz uje. Şol Samsung Camry'dan soň uje biz Camry bolan söýgü galdy da. Camry realny gowy maşin söz ýok. Hem budjetni 50 ýeterli, her bir adamyň 50 ýeter ýaly. İçiniň häzir materiallary eýle beýle dip atdak çekkel sebäbi maksimum ardan edilen. Edil bu maşin bilen biziň mata salon ýöne bilen koja salon gelýän ammadyr. Luklu samma, panoramalı samma, bunimiz biziň ýöne L ýa.
Bundan başka da SC komplektatsiyası var, XL komplektatsiyası var, bulan Taradası var. Tarada sportiv model 3.5'lık mesela obzor etdim. Maşin şu degen jeri hiç il bildirenok, goňorly. Winco'da da görünýär degen ýer näýelikdigini. Men şu ýerde Winco'ny goýun, öňde atyp patika maşin birine şu ýeri, o da oňorlan. Şu wagt her kim şu maşin arzu edýär. Gatkan adamyň arzu edýärne. Eýlek modellerden goýarlar, eýlek modellerden arzu etýärler we ýöne aslanly iň köp şu wagt biziň ýurdumyza gelýän maşinanyň biri şu Camry. Ýani her kim goýar. Bulan başga da taksi bolup gelýänler, ammadyr arada men gördüňizde size Copartdan allyk, şuňa goýdum zat gelen maşiny. Şonu ay taksi Camry wa eýle beýle arzan zat. Taksi Camry bilen bular deňemäň. Taksi Camry uje 700.000, 500.000 probeg bilen gelýär. Bulan probeg gördüňizde 28.000. Äder başga da alınan maşinler 60.000, 70.000 maksimum ondan ýokarda alınan. Probeg gat ul rol oýnaýandyr. Sebebi motorun öz bir geçmeli ýol bar, şonu geçenden soň ýagy çyk başlaýar, traýd et başlaýar, şonu stuk berýär. Durýan. Düşünüňiz, demir de döwülýär. Şoň üçin maksimum probeg az zat aljak bolun. Bu maşinam şolong biri. Maksimum probeg az. Mundan az probegli maşin liçne men ödüm. Şu Türkmenistanda görem. Paket gelenler bar, mesele ýok bolar bar. Imini sürlük gelen maşinlerden mundan az probegde gelen görem. Ha ýene zat bada. Gördüm o. Ýadyňyza düşärmi? Zat maşinini obzor etdim. Näme şu Pathfinder 2023'dü ýalňyşmasam. Ya 22 ya 23 Pathfinder obzor etdim. Soňky çykanlary ana şol 5.000 bilen geldi ana. Şol az görür. Ýalňyşmasam 5.000'di şol. Ýadyňyza düşdümi? Şo videoda men aýtdym probegi. Şonu ýazyp görüň, şo videonyň Pathfinder'ın obzoruny. Şo taýda bana şo da gatwry ideal maşinanyň biri. Hiç eli degim ýokdy şoňa. 5.000 probeg değildi. Ýöne bahat gatymmatda 45.000 näme şoň. Bu aduja satylanır sebäbi bir ýyl boldy. Maşina obzor eden. Komplektatsiyasy bar da ýa aýtdym men size. Bulan ýene aýtmadyk zadym LE Plus bardyr. Şolong start stop lukly gelýär. Bu maşinimiz biziň açar, luksyz LE. Soň LE Plus bar. Ýani start stoply lukly gelýär. Ýöne mata salon, klimat ýok. Ondan soň SC bar. SC-ňam şoň ýaly lukly start stoplusy bar. Ondan soň XL uje заводской lukly start stop koja salon gelýär. Ýöne gymmat bahalar bilýäňiz we Taradasy bar. Ana şuňa obzor olanlar. Kime gyzykly bolsa şu maşin bahasy $15.000. Realna bahasyna dege ýöne skidka zat ýok. Hiç eli sebäp boljak ýerine aýtjan. Kime gerek bolsa arkaň habarlaşaň aşakda nomerler Winco'da men şu ýerde goýjak. Suratyny ham goýjak Amerikadaky ýagdaýyny. Arkaň görüň, ýüzüňi utanjak maşinda bu sebäp ýagdaý gowy. Особенно maňa Aşgabatdan jaňet sorýarlar, oglanlar gatgo ideal radnoy ak gerek diýip. Ona siz üçin taýanjak maşin gelýär gün alyp gidermeli. Hiç il çykdyjy ýokdur. Dan moment biz ýagyn çarşdyk, täzakmylar goýdyk. Bol maşina başga hissat ellenmek. Hissat ellemem gerekkä 28.000 radnoy probegidir. Kim näme maşina alasa gelip görnose her biriňize öz isleýän maşinaňyzy almak nesip etsin. Особенно şuňa idealny, degimsizce radnoyça da almak nesip etsin. Iňe şahsy adam jaňy sag bolsun, gana bolar.